Halifam, hemme bolýan zatlaryň arkasynda hayır var diýär. Muňa näme düşünmeli? Käbir sözler gatsada ýalyr. Emma hakykatda olar gaty çuňurmany anlady. Halkyň aňyna ornaşyp dillere destan bolan bu sözem şeýle. Sada ýaly görnýär, emma çuňurmany sözlerdendir. Bu sözdäki çuňurlygy näme düşünmeli? Insan ebedilige barýan ýolawçy, ebedilik oň iň uly meselesi. Dünýä bolsa ötügçi. Aslında bolýan şu dünýede ebedi äleme azyklary üçin edilýär. Onu insan dünýä hanasynda bir ötügçi ýolawçy bolýar-da. Emma wezipeli beýleki dünýäde azyk ýygnamak mejburiyeti bolan ýolawçy da şeýlemi? Insana o dünýede ýüreg araslyk bilen şoňa baglykda edilen ýagşy işler ýardym berer. İnsan hususan nefsiniň diýeni bilen bolýar. Bir sarımlyk ýa-da gyýyska wagtyň höwesleri haýyrdyr edip biler. Garaşýan zatlarynyň istegleriniň disine bol bermegini arzu edýär. Aslynda bolýan bol istegleri o dünýäde aýagyna çoluşjak peýasylçylyklaryň göze çykmagyna sebäp bolup ýalar. Allah adamlara dürli nygmat etýär. Bu berilen nygmatlara şükür etmeli we hiç haçan nygmaty bereni unutmak bolmaz. Bu yerde yine bir mesele, mühim mesele hem ahiret hasabyna alınan nygmatyň deregine başga bir ýagşylyk bagyş edilýär. Bu ýagşylyk ol adamlara täden rahmet gözetimine önüp durýar. Ýetirlendir öýdülýän zatlar galanjy urlýa duruberýär. Inni düşünükli. Adamlaryň bu bolýan zatlaryň ählisinde bir haýryň bardygyna göz ýetirerler. Häzir biz haýr uğruna ýola düşmeli, bilmi? Hawa hayır işe tarap diyen, sebebi bizim maksadımızı dine şoň günüp durmaly. Sebebi Allah'ın bize emri şeýle. Ulugdaky eşikleri ýuwaňdan soň asyp uğranlaryny ütükleşdirirsiň. Bolýa Miwa hanym, bolýa. Adyň näme? Hayriye. Bolýa Hayriye hanym. Başlap bilersiňiz. Dinleýän? Hawa. Hawa. Siz başlaýaberin. Menem barýan häzir. Hadi Murat. Bol Murat şerekede gijak alyan çıkalı derew. Men taýar edidim taňa garaşýan. Uy, kagızlam ýokurda galypdyr, garaş derew alyp geleýin. Ne yap? Sen näme diýen? Ne yapmışım ki Mina? Men näme dipdirin Miwa hanym? Şu otoga girme diýmenmidim men taňa? Bagyşlaň ýadymdan çykaraýdyryň. Arasalamak üçin geldim. Arasalama. Bu otoga girme diýmedimmi taňa? Tamam Mineciğim. Bor mi Ivacan, bor. Gaharlanmasyna. Bir ýalňyşlyk bolup dur, köşeş. Ýör gideli, ýör. Efendim. Dinleýän? Evet. Hawa. Evet. Hawa, barýan häzir. Tamam. Bolýa. Kusura bakma. Gaty görmeň. Bu konuda Bu meselede biraz ınjygyrakdyr. kolay gelsin. Tagaman işlem. Bana hoşça Men bilen hoşlaşmany diberjekmi? Bagyşla, oýa wataýpdyryň. Bir zat pikir edýädim. Tamam. Ýeri bolýar da, ýany ýok. Bak ne diyeceğim. Men neme diýjekdim? Akşam naharyny bile giderse. Şu deňiz ýakarına balyk çaýdaýar. Sen çok sever. Sen o ýeriň kakmaçlaryny gaty gowurýan. Oý ne diýäňmi? Mümkin näl. Men akşam işlejek. Gaty möhüm zat gurnaýar. Ähli zat meň boýnumy. Mine. Meýwe. İşten başga hemme zadyň gadyry gaçdy meň üçin. Bagyşla. Alo. Alo? Ha, bakın He, şimdi şu wagt aklıma ýadyma geldi. düşdi. Aradığınız Gözleýän dosyaları kagızlaňyz meň yazın. otomdak tarış kafyň içinde. Alt tarafta, Aşakda. Hawa. Tamam. Bor, baramsoň gürleşer. Ne diyordun? Biz näme hakda İşin. İşim evet. işim Hawa. Benim için her İşim şeyden meň üçin önemli hemme bir zatdan haber. möhüm we gymmatly Daha Murat. önemli bir şey Şondan bilmiyorum möhüm şu zat anda göremok bizden. men.
geç kalıyorum. Giýjek alýan. Of. Nereden çıktı? Bular nerden çykdy diýsene şu wagt. Hadi. Bolum çal. Çal. Ne gürültü bu? Bu nämen gowy? Men beýlekden aljak. Hoş geldiňiz. Alyň wakaly. Ay berekelde bolýa, he. Al hani, al berekelde. Bu täze açyldymy? Hawa täze açyldy. Gel, herem süýüz al. Gel, çekinme, hani gel. Bak çok güzel Şere süýüjülerim gatgowydyr. Al hadi. Al hani, al wakaly. Hadi. Hani alyň wakaly. Ay, bugunlukçy besdir. Daha fazla. Gaty köpýeňe diýişdiňi süýrer onsoň. Bolýa görüşýänçek. Kolay gelsin. Armada. Sağ ol. Bar bolun. Näme hyzmat? Ay bir daha kutlaylık geldik. Sağ bolun. Bizi boş koyuvermerdin ha. Tabii. Elbette. Süýüjü gerekmi ya da bolmasa kowy çekmesiňiz. Atam sen bir de yanlış düşündün. Bir de on al hüdür kerem gerek ki. Hat urrak hüdür kerem gerek. Meselem pul bolup biler. Bir de mon dereğini dükkanında sen arkaýyny işlemeň üçin eder. He, siz günnün gün salyr sorýaňyzda. Men şeýle de arkaýyny işleýäne. Hiç sad gerekkä sağ bolun. Biz sana düşündürüp bilmedik öýdän. Sen isläp islemediň möhüm değil. Eger biziň aýdanymyzdan ýüze görseň, dükkanynda sana gün ýokdur ya şuly. Aman Allah. Ey Hudaý. Häzirek bola gyýdym göreňokmy näme? Atam gelan bäri. Biz saklap durmada ber şopuly. Biziň başy diýişmediken. Ýagdaýlaň gowmy? Hiç sat bolmady dämi? Näme üçin öňe serediň? Häzirek bolsana ýüregimi ýardyňla. Näme ýaşuly ýer bilen kelleni aryp durdun? Ýa-den garşymy? Ýaşyňa hormat goýup iň soň kele gaýdýan taň eşdeňmi? Ber şopuly. Utanmıyor musun? Utanaňdakmy ýaşul adamyny gypsap durdyňyz? Näme işiňiz bar oň bilen? Onda näme isleýäňiz? Sana näme? Bar işiň bilen bol. Daha fazla arıza yap. Kelleni arypma şopuly ber ýaşuly. Bak Beret ýaşyňa teretmen ýerbet bolar. Ya Siz gepe düşüneňdokmy? Bırakın dedim. Goýberiň diýdim ony. Çağıracağım. Polisiýany çagyram näde? Sen bari ýok bolsan ay. Polise Sizi şikayet polisiýa arz etjek. Talaňçylar, şäher garakçylary. Sen bilen soňa tapdaşar. İyi misin? Kömüň gyýdym. Elim kesildi. Bolan zat elim kestirdim. Kim o adamlar? Ol adamlar Ne kim? istiyorlar sizden? Näme soraýarlar sizden? Diýen ýok, galmagal edin bolýarlar. Teşekkür Sağ bol. Benim için. Men üçin özüň ýaraladың. Değil. Ziýany ýok, oňatmen. Çok sağ olun. Köp sağ bolun. Bu adamlar hökman polisiýa habar etmegimiz gerek. Beýle eňip tutup duran bolsalar, bular ýene de gelerler. Size telefon belgim beri. Ýene de geljek bolsalar jaň edersiňiz. Polisiýada tanışlanmar. Hay Allah. çok- Hey Allah jan gaty giýjek Efendim? alym. Diňleýän, Biliyorum ya, bilýän, çok bagyşlaň. pardon. Hemen Häzir geliyorum. barýan. Saçma sapan Käbir şeyler bolgusy geldi zatlar başıma. boldy. Tamam, Bolýa, bekleyin biraz. güýmeň Hemen azajyk derrew barýan. Benim Men çıkmam gitmeli lazım, boljak. çok geç Gaty kaldım. giýjek alym. Çok Köp teşekkür sağ ederim. bolun. Tuhaf. Geň alaýmaly. Aslynda hawul ýagşy niýetli adam. Müminiň niýeti amandan haýyrlydyr. Ýönesi näme? Ya başy ile ýagdaýamamy? Hawa. Ýagşy niýetim, ýagşy we dogry gylyk häsiýeti hereketleri bollamaly. Sebebi adamdan garaşylýan iň möhüm wezipeler hemişe ýagşy amallarda bolmak. Düşündim. Meýwe hanım ýagşy niýetli, emma gylyk häsiýeti ýagşy niýeti bilen bir meňdeş däl. Näme sebäpden ki halipam? Sebebi gylyk häsiýetini öz nebsine görä suratlandyrýar. Durmuşy bitew görmeň deregini bölekleýin görýär. Aslynda bu gapma garşylyk ýeňip bolýarmy ka? Allah bilýändir. Görel wakaly. Ýazgatda näme maka?
Bir dakika. Hanıcıgy, bir minçik ayak çek, nire barýan? Hiç ýerigen baramok? Adaşdyňmy ya? Yok, adaşamok. Men yetimler öýünden gaçmadyma? İzime baramsoň aýtjakdym, çynma aýdýan. Ösnükli. Ganyor, polise bölüne var, hayti yetimler öýüne bolýanyny anyklaly. Evet Sami. Hawa Sami bey. Günertan ikilerden nahar verilmeli. Azyjyk garaşmaňyz haýyş edýär. Aynur ýygyna gotoguna bardy, häzir barjakdygymy aýt. Çay, kofe içersizler çayxana aýdarsyň. Alo? Evet Sami. Hawa Sami bey. Hawa, bolýa. Tamam. Bolýa Sami bey. Siz maňa nahar sanawyny bir sagadyň içine Pakistan ugradyň. Oldu. Bolýa. Görüşürüz. Ailen Aynur iş kagızlary nerede? burada mı? Anha şu yerde mi hanım? Men giyjek bir zatlary ütköşmeler giyirdim. Şoň üçin ýygnakda men özüm gürlärin bormy? Bolya. Ne oldu? Näme boldy? Üstüme bir zat dökülipmi? Miwa hanım, net beýle bolup bilýäňiz. Size hayran galaymaly. Näme? Men näme ütköş gerim barmy? Siz hemişe iş bilen meşgul, ünsüňiz bölüňdok. 2 ýyldan bäri siz bilen bilişleýän. Hiç haçan ýalňyşanyňyzy, işe giyjak alyp geleniňizi ýa-da ýekije gedegem ýadadym diýeniňizi eşitmedim. Siz gaty kän işleýäňiz, ýöne hiç kime gaharlanaňdok, öýkeleňdok, ýadaňdok. Siz gaty merdadım. Aynurjan, häzir bu zatlary gurrun etmeň wagty däl. Ýöne saňa şunu aýdyn. Aklyň ýerine bolsa, sen hem häziriň özüne duýgularyňy bir gyra aýt. Sebäbi duýgulara kulak asmak adama päsgel berip haýyň açyrýa. Ýüregiňi diňlemek seni gynandyryp öýkelemeňe ýol açar. Ýöne Miwa hanım, bizem adam ahyry. Biziň hem duýgularymyz bar. Olary inkar edip bilmerse. Duýgularyň näme many berýänini maňa aýdyp biljekmi? Duýgular bizi ynjytmakdan başga näme iş bitirýär? Hiç zat. Şo sebäpli duýgular sen üçin ýok. Her kadadyň peýdaty ýa-da ýany bardyr. Bir zadyň peýdaty bar bolsa gogudur, ýany bolsa erbetdir. Bu paňsat. Dinle, şunu işe gelýärkem, duýgulam meni gysga wagtlyk ýeňdi. Bir ýaşly adama kömek etdim. Näme bolandyr öýdýän? İşe giyjak alym, elim kestirdim. Hiç zat ýok ýerden gaharlanmaly boldum. Diýmek näme eken? Duýgu ziýanly eken. Hani ýör, kän ýangradyk besdir, hemme kişi bize garaşýar. Sağ olun. Sağ olun gullukçular. Sizem şu gara ol sebäpli ýa-da daýdy öýdýän. Ziyan yok, bizim borcumuz. Sizde antat değerler onun bolýada, sağ olun. Dürlü. Ne yapacağız seninle? Näme etmelini seni? Daha ne kadar Hasana devam seni edeceğiz? beýit gaçyp berjek. Ya seni Eger sen tapmadyk bolsalar men näme derdim, pikir edip gördüňmi? Ama neden? Indi sen näme şuna aglaýan? Düşünmüyor Sen musun? sebäpli Merak gaýga batanlar pikir ediň okmy? Öýdüňem ýaraňyň ahyry. Näme saglan bolsaň näme derdin? Ýanynda saňa seretjek hiç kim bolmadyk bolsa näme etjek? Kim gelýär? Hadi gel. Hani ýör gedenine, ýör ýeriňde ýatraýyn. Gezindin tabii. Elbette köşede ente bir adamdan inde mümkün gelýändir, şeýle dämi? Hey gara oldy täni. Gel bak. Gel ani, Hadi an goýun ağlamagy. Pijama. Ýatylýan geýimleň giyip ýatardyň bolýarmy? Bolýa. Çocuklar. Sağlar. Merhaba. Salam yollaş müdür. Men täze terbiýeçi oğlum Salih Demir. Şeýle mi benim kim käbi diýip hoş gelipdi. Hoş gördük. Erti gelerim kaňa diýdik. Ama bakıyorum çocuklar. Ýöne orýan boli ýem çağırıp benim tanışaýpdyň diýdiň. Konuşuyoruz. Azajyk gurrun etdik. Ertir Salih mollum bilen futbol oýnaýar, ýollaşmy diýer. Siz hem oýnar mysyňız? Görürüz. Sizi bölmeyeyim. Men size päskel vermeyin. Sizi söhbetde şu dogam edin. Men käbir işlem ma. Soň menem size goşularyn. Bolýa sag bolun. Evet çocuklar. Bolýa çağılar. Devam Dowam edeliň. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş gördük. Saçak taýarlaýpsyň. Naharyň taýardyr. Haýry han taýarlap gitdi. Ýaxşy.
Öýlenýänçe arkaýny ýaşamagyny isleýän pulama ätäç bolmalydyr. Bor ýolaş fehmi. Siziň ýaly içgin duýguly bolmagy syýylan şaryn men, Hökman. Bugün nahar daşardy ýene bolsak gowy O ne hili? Ýerden gürleşdi-de. Senem wagtym ýok diýipdiň. Aslında Ýene wagtym da bar ekeni. Halen kesin bir kanıya varabilir. havada Howa da gowy. biraz deniz. Bir talym deňiz howatyndan dem alardyk. Belki diyor. Belki ardan soň daşaryk gedilençe çykyrdy, ha? Bilmedim de. İşim vardı. Yanan tekstil ürünleri, teknolojik malzemeler, kimyasal maddeler ve tıbbi cihazların yanında en çok merak edilen kasalardaki Afiyet olsun. İşten açık bolsun. Bir şey yemek. İyi var da adama ýemedin. Kän iştem yok. Beýle ýagda ýaşawaty üçin hiç ýerde gawat gelinmändir. Muňa belli bir derejede howaňam täsiri bar diýip alymlar çaklaýarlar. Ejecan. Mine artık. Miwe betirni. Hadi. Aç kapyny. Hayatım Bol. boyunca kaçamazsın. Ömrüň ötýänçe gaçyp getip bilmerdin. Yok, açatım gelenok. Mine. Miwe. Daha ne kadar? Haçana seni bir gün görjek, ha? Gir içeri. Ýer içine. Gir içeri artık. Ýer içine näme bolsa şo boldum. Bir şey olacağı Hiç adam bolmaz. İçeri İçeri girmegim bile näme ütgär? Hayır. Yok, girjek gel. Çok yorgunum. Men gaty ýadaw. Yatjak, giýjäň rahat bolsun. İyi geceler. Giýjäň rahat bolsun. Mollum, men ulalamda siz ýaly mollum bolmak isleýän. Gaty gowy. Ne öğretmeni Haýsy dersin mollum bolasyň ele bolsa? Bilmedim de, onu entek bilemok. Men pikirimçe beden terbi mollum bolsun. Sebäbi hem şu on ýüp bökdi ýa-da top oýnasy gelýär. A men pikirimçe oýun mollum bolsun, çağalar oýun oýnasyn. Bakıyorum. Hawa, görýän bolyn täze mollum bolu halapsyň öýdýän. Hezire dükürüňe diýeňde. Ýollaşma diýer. Hemme çağalar şu ýerdemi? Tanışmadyk çağamamy? Ben de onu diyeceğim. Ha, menim şuna aýtjakdym ýollaşma oğlum. Bir gydymyz bar, ady dürlü. Dürlüň azazyk kemçiligi bar, oňa aýratyn üns bermeňizi isleýän. Oň näme kemçiligi bar? Ol bu ýerde nägile? Olması da- Şeýle de bolaýmaly. Çünkü Sebäbi aklı oň dışarı. bar oý pikirdaşarda. Annesi Gecesini öldüye. daha doğrusu Ha bir doğrusu ece bir maşgala öldüye. Sürekli kaçıyor. Şu sebäplim köplenç Daha mektepden bugün gaçýar. polisler getirdi. Bu şuň önünde de polisiýe getirip gitdi. Daşardan Zapt tapdyrlar. edemiyoruz Onu bir ýerde saklap bilemdi. Anlıyorum. Düşünýän. Umarım Bir şeyler zat etjek yapabiliriz. borum kakdiýän. Geldiğinden Gelil beri ber hayatım ağlya. bir Ýerinem turanok. İnanamıyorum. Ananar ýalyl. Yine Ýene de kaçmış. gaçypdyr. Hey Allah'ım, Ey hey Hudaý, Allah'ım, gecenin bir Allah vakti zan nereye gider giýjen bu bir çocuk? wagty nire gitdi Sakin gaby ol. çağa. Köşeşiň öýleşme diýer. Belki de Ýugunmagydan bolmagy mümkin ha. Onu tanasaňyz beýle diýmezdiňiz. kesin kaçmıştır. Anyk gaçandyr. Ağından çıkarıp bilmeyen ece pikiri inni hemme zattan öňe geçip başlady. Mudama şoňa meňde surat çekke, men bu çağa näde etsem kem. Tamam. Bolýa. Häzir hemme ýere goýja seredişdirelin. Yoksa da Tapyp bilmesek polisiýa habar berýär.
Täze gelipsiň öý diýen. Öň bu teýriýakda sen göremdokdukla. Gürlesen o ýadylığını unutdun mu? Hani gel senem bize koşul. Polise gele yürü kaçalı. Yürü kaçtık. Koş hadi. Kılga basım rakılga. Dürlü. Ece can. Canım Ecem. Ece. Ece can. Mine. İyi we. İyi misin? Ýagdaýlaryň gowmy edýdim. İyiyim, Oňut. iyiyim. Oňut men. İyi olacağım. Oňut bolarym. Mine. Miwe. Bak. Dinle. abi olabilirsin. Özümizi bejerder. Belki Ondan ýene bizim çağımyz bolup biler. Ödümde allam rahat. İkimiz de Ikimiz de meň çağamyň bolmajagyny bilýär. Bu barada indi gürleşmäli. Eşitmegim islemok. uyuyalım hadi. Ýataly bol. Sadece Gowy bir düş an- bir göreli. Men siz tanayan. Siz süýjü satyan daha ýahryň. Neden? Sen näme üçin öýüňde däl? Men öýüm ýok. Nasıl? O nähili? Kaldı. Belli bir bolýan ýeriň bardyra. Seni Sen ortada ýetäýseň sen barada ala ditçekler bardyra. Hawa ýöne. Men Ecem kakamam ýok. Nerede? Seň pikiriňçe olar niredi? Bilemok. Müdür daýy olaň ýaşamaýanlyklaryny, jennetden maňa seredýänliklaryny aýtdy. Ýöne men şonu da olar gözleýän. Belkim Ecem bardyr. Bir ýerde olam meni gözleýändir. Cennetden sana seredýärler diýeli. Öyle. Onu sana garaşýandyrlaram. Ama bu- Ýöne olar bir ýere gelip bilmezler. Onun için Soňu çyň sen beýle how patarlar baştan geçirmeň olar gynandyrar. Gece kakatynyň ýüregine awdyan çağa bolmak sana gelişmeýär. Beýle bolasym gelenok. Ýöne näme etjegimi bilemokda. Ferit, anha meni akitmäge geldiler. Akşam eve Akşam öýe ýyrek gelermiň. İşler şu Şu günleri işlem gaty köp giýje almak mümkin. geçerken Gidip barýakan meni ustahanyň ýanyna düşürdüni. Bulawym bejerendir. Bolýa. Aa çocuğa bir şey O yok. çağa bir da boldy. Hani garafa ok. Hay Allah. Ey Allah, bu näme luka? Hemen hastaneye Deri o hastahanaya gitmeli boljak. Bizden başga teretjek adam ýok minni. Ejet kakat ýokmy ka hayran alaýman. Miwe. Häzir şey diýip durmaň wagtym näme? çok önemli. Men gaty möhüm duşşugum bar. Gataly dedýän bolsa hastaxana özüň jigekide men giýje almakçy däl. Gel. Gel. Gel canım. Hay Allah. Ey ya. Hudaý. Ne oldu? Eýgilik mi näme boldy? Bilmedim de gazgyn galam olaýmy? Men täzäki deýin gelin. Sag bolun.
Belli bir doktor. Maşalı Lukman var mı ya da Golo'da hatana gidilmi? Nemi hastahana değil. Siz yanlış düşündünüz diyen. Ben bıçağın kakatı Ne mulluk ha? Yığı gıdır molyan mun yaldat. bilemok da men onu tanamok. Siz gaýgylynmaň, elbetde kaka bolmak kyn, ýöne şeýle halatlarda soğukkanly bolmak gerek. İnşallah ullaka zat bolan nädir? İnşallah. İlki bir Lukmana örködeli ondan näme etmeli bolsa eýärse. Ödüm gatyny aýzy çağırjak eken Allah şifa bersin. İnşallah gysy wagtda gutulur. Sağ olun. Yavaş. Şere tavrak. Neyi var? Näme bolluka? Yolda özünden gitti. Düşündüm. Lukman Feridir. Hadi. Üzülmeyin. Gaty gaýgylanmaň. Häzir näme bolanyny biler. Çocuğun Gyýdyňyz özüne geldi. Başlykman bir salymdan sizi habardar eder. Ýöne käbir doldurmaly kagızlar bar. Men gyýdyma düşün, haýyş edýän. Elbette. Biliyorsunuz. Ödüňizden bilýän bolmagyňyz mümkin, gyýdyňy tolgunmaly. Şu edegen bir dağda tolguny ýa-da ýüregi gysanmaly mümkin. Men gerekli dermanlar ýazyp berdim. Dermanlaryny wagtly içirmeli bolarsyňyz. Düşünýän. Gyýdyňyz hiç ýyl gynanmaly, gam çekmeli. Mümkin bolýarça bir rahatlanmaly. Halayan zatlaryň meşgul bolsun. Bugün uzunluğun öýde diýinjini alsyn. Onu ýad etmäň. Bolýa. Aladaňyz üçin sag bolun. Sen sag bolun. Geçmiş olsun. Geçdigi bolsun, kakana gorkuzyň özüňe. Men sizi öýüňizde ekedeýin. Size de yük gollu öýdän. Köp sag bolun. Estağfurullah. Elif'in doğulağının tort qızılımtır renkte bolmaly. İçinde de yer tuğdana bolsun. Ol yer tuğdanan gaty gowy. Düşünükli. Alat etmeň, biz näme gerek bolsa şonu eder. Maksadymyz sizi hoşal etmek. Ondan bebeklerim gaty möhüm. Her türlü renkte şar bolsun. Ýöne qızılımtır renk hat köp bolsun. Bolýa. Maskarabazlar ýatdan çykarmaly. 15 tane diýipdik. Ondan haýsy şereket bilen işleşýäňiz bilemok bolýan. Men bir anamdar dostumyň şu ereketi bar. Size şoň telefon belgisini bereýin. Başgasy bolmasyn. Ondan soň Miwa hanym ýekejimiz mümkinmi? Bagşlaň, sizi azajyk araşdyrmaly boldum. Çaklıklarım qızılımtyl bolsun. Bolýa, häzir gyzyklanaryn. Başlaň. Hawa, sen diňleýän? Miwa hanym, öňüme aýdypdym bolýan, işim köp diýipdiňiz, soň görüşerin diýipdiňiz. Meninle urtgadalmaly boljak, gol çekip berýäňiz. Ruhsat diýäniň, şu wat mümkin näl. Dowlunyň gurnagyny boyun allyk, munça işini etip ýetişdireli. Ýöne Miwa hanym wagt gaty ýakynlady. Bar dogruny men nädeýin? Menem şeýle iş bolmadyk başga adamlar bilen işläýär. Ýöne Alo? He, bor. Özüm jaň ederin. Näme gurrun etdiga? häzirlikçe bolaý diýdän. Alyň. Gaýrat et beterden bolaý alyň. Men üçin gyýdymyň dogulanynyň hoşal bolmak gaty möhüm zat. Elbetde biziň üçin hem şeýle. Hoş sag bolun. Görüşýänçek. Hadi bakalım. Hani gel hani. Gel. Gel. Size de çok Size de teşekkür köp sag bolsun aýdýar. Agar bolaydy öýdän. Yoklu. O nämen adary? Ýöne men telefon belgimi bereýin, gyýdyňyzyň ýagdaýyny habar bermek üçin maňa jaň etseňiz hoşal bolun. Ararım. Elbette. Ararım. Jaň ederim. Tekrar sağ. Ýene bir ýerde sag bolun. Allah adyny aýtsyn. Ýör hani. Salih mollum geldi. Salam çağalar. Nähili ýagdaýlaryňyz öňetmeýin? Dürlüň tapdyňyzmy Salih mollum?
Häzirlik çatapamok. Ýöne Allahyň ruhudy bilen onu taparyn. Oňa bir zat bolaýsa näme? Peýel ýaman adamlara dugşaýsa näme? Bu gece hemme dörlü üçin dilek edelim. Eje tapınma üçinmi? Oň üçin iň bähwitlisi näme bolsa şo bolsun diýip doga dilegimiz bilen oň ýanyna bolalym. Bolýarmy? Bolýa. Murat, geldiňmi? Bugün ýerläpsiňle. Murat? Murat? Sen näme edýäň? Näme etdiň? Ejecan. Men herwet zat etmedime. Bagşlaň renkli kalamlar göremsoň. Sen kim? Bu togda näme işleýäň? Saňa diýen. Men Murat da getirdi. Men yaramadym da meni bagşlaň. Bagşlaň meni. Bu toga gaýdyp giýräými? Sen bu toga giýrer ýaly özüň kimdirin öýdüň? Kim sen? Han sen ejeň? Ejeň nirede? Basym ýok bolşýardyn. Bar ejeň ýanyna gitşýardyn. Bar git diýenme saňa basym bol. Ýok bolşýardyn. Men ejem ýok, ýok. Men ejem ýok, ýok. Dur. Näme boldy saňa? Nire barýan? Nire barýan? Men ejem ýok, ýok. Durly. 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 Bile gideli. Bolýa. Teyzecan ýolda dursuňuzla. Hudaý saklasyn bir zat bolaýmasyn. Men gaty aç, men aç. Han şu gra geçin. Hemen Men gelin. häzir gelýän. Teyzeciğim. Jaýda, alyň şu puly. İyi içersiňiz. Sağ ol gydym. Allah senden razy bolsun. Sizem sag bolun.
gıydım. Mine. Miwe, Neden Näme yaptın? üçin beýtdiň? men näme edipdirin? Näme üçin o çagan bu yere getirdin? Meň çaga görsem durup bilmeýänim bilen okmy? Mine. Miwe, Sen çocuk. sen çağalar gaty görýäňi. Neden ki? Näme üçin özüň hallap durdun ha? Bu karşı. Men bu görýän daşyrek gelinim, men gelinim däl. Sen. Hayatım. Edidim. Men seni 20 ýyl bäri tanıyan. Sen hep iyi, Sen hemişe gowy adam bolupdyň. iyi bir Gowy gelin ajaýyp eje boldun. mükemmel bir aile. Ajaýyp eje bolupdyň. Yok. Men beýle gowy adam däl. Gowy bolasym gelen ok. Gyýdyma ýagşylyk etjek bolup giderdim. Şo gün gedaý maňa duşmadyk bolsa wagtynda mekdepde bolardym, gyýdym ýitirmezdim. Onsoň sen nämen ýagşylyk bar aýdýaň? Yok, men gowy adam däl. Men gowy adam bolup bilmen, yok. Näme üçin beýle boldy? Näme üçin gyýdym ýitirdim, Murat? Neden Näme üçin, Murat? Näme üçin gyýdym ýitirdim? Mine. Miwe, Hayatım artık edidim. kendini toparlamak Özüň el al. Sen böyle bir Sen o insan diýen değilsin. ne dogry? Sen Sen garnja da dödýän adam däl. Sen Sen kendini özüňi daşyrek bolmagy terýän. yap. Beýtme, Bunu yap. beýtme edidim. Başaramok. Adamyň ýitirer ýalzady galman soň näme bolýanny, näme hil ýaşaýanly ken üns beren o ekeni. Hemme zat ähmiýetini ýitirýär. Ben sana Men sana ýalňyş pikir edýäni näme düşündirýin Miwe? Ha? Düşündirip bilmersin. Alo. Alo, Salih. näme Salih Demir bilen gürleşmek mümkünmü? Elbette. Buyurun. Tarif malum sizi. Alo. Alo. Hayırlı günler. Ha, salam Murat ağa. Näme hyzmat aýdy berin? Salih. Salih mi oğlum? Ben Men o küçük. şol gyýjagadyň men on kakasy däl, Salih mi oğlum? Ben onu Men onu köçeden tapdym. ama büyük. Ýöne bir ýalňyşlyk sebäpli ol öýden kaçyp gitdi. Şimdi seç. Häzir onu hiç ýerden tap bilemok. Polise de. Polisiýa da habar ederin. Lütfen. Gaýrat edip maňa kömek edin. Lütfen. Onu tapmaga kömekleşmegini haýyş edýän. Men başına bir şey oňa bir gelmesi zat belki. bolar diýip gorkýan. Onun ömür Oň olduğuna dörlüligini eminim. bilýän. Peki, Ýogsa da bu ýerde näme üçin gaçdy? burası Beýle ýer oňkut gözleýän ýere ahyryň. Siz onuň ýollaşyňyzam, siz oň hemişe gowunny besläp, hemişe gyýdy bolmak üçin dilek edýän ejede ahyryň. Bakın. Serediňin ha. Siz oň çeken tuğrutlarynyň birini getirdim. Bu resmi o mu? Muny şo gyýjagy çekdimi? Bir anne Eje bilen gyýdy. kızı. Ömür 3 Dörlü 3 ýaşyndaky ejesini ýitiripdir. Men täzelikde işe başlam soň ente oň bilen tanyşyp bilmedim. Ýöne müdürimiz gelen günden beri oňa sereden soň ähli zady bilýär.
Gyýjagadyň daýdasy ýa-da ýakynlar ýokmuka? Gynansagyň hiç ýyly howsar ýok. Ondan bilýänsiňiz dürli gynanmalar. Hawa gynanmalar, ona bilýän. Gynanmalymy? Näme üçin beýle? Onu gynandyrjak, gaýgalada goýjak zat bolmaly, bilýänsiňiz. 3 ýaş çağı üçin gaty mühim ýaş. Çağan galyk häsiýetleriniň esasy bölegi 3 ýaşyna kadar ornaşýar. 3 ýaşyna çelli görülen ähli gowy ýa-da erbet wakalar oň ýadyna galýar. Ondan çağı tutuş durmuşyny şoňa görä bolýar. Şu sebäpden dürlüğün gece hakkındaki pikiri yetimler öýüne berilen bäbäňkiden ýa-da mektebe başlan çağankydanam çoňurdur. Şoň üçinem ol gynanmaly. Ýagny bu näsaglyk sebäpli o gowlaşyp Ýa-da Hudaý saklasyn wagtyň geçmek bilen oňa uly azap çekdirip biler. Men erbet tarapyny pikir edepim gelen ok. Yetim kızım başını okşayan mübarek el. Yetim kızım başını okşayan mübarek el. Ben de yetim bir kızım, ne olur bana da gel. Ben de yetim bir kızım, ne olur bana da gel. Yetim kızı kendine evlat sayan Muhammed. Ben de yetim bir kızım, beni yavrum kabul et. Gül sevgin yeter bana, ey sevgili Resulüm. Öyle muhtacım sana, ne verirsen kabulüm. Yetim kızım başını okşayan mübarek el. Yetim kızım başını okşayan mübarek el. Ben de yetim bir kızım, ne olur bana da gel. Ben de yetim bir kızım, ne olur bana da gel. Yetim kızı kendine evlat sayan Muhammed. Ben de yetim bir kızım, beni yavrum kabul et. Gül sevgin yeter bana, ey sevgili Resulüm. Öyle muhtacım sana, ne verirsen kabulüm. Allahan, men näme etjem käminni? Özüň kömek et Allahan. Hüýüji bar, hüýüji.
Küçük kız. Ay gıycağa, süýje aljak gelmi? Teşekkür ederim. Yok, sağ olun. Nasıl oldu? O näil? Heni de çeni hiç il ıýtap bilemediler känay. Her gün näçe çağan gitip näçe çağan öýden gaçýandan habaryň ýokmy Murat? Olaram ellerinden gelen ne diýerler? Şu wagt nädip beýle soğukkany bolup bilýän ha? Soğukkanlylykda näl? Diňe özüm el almaga tinanşýan. Sebäbi soğukkanlylygy elden bersem kötelmäge başlaýan. Mundan beýle gama batmak islämok. Wujdanymdan ýeňilmek islämok. Miwu hanım, bağışlaň bilen wujdana kulak asmak size nähil ziýan berýär? Nähilliýäňmi? Meselem gyýdymy wujdan sebäpli ýitirdim. Liwe samakallama. Sen özüň tamahlyaýan Murat. Näçe ýyldan beri azap çekýänim bileňokmy? Eger azap çekmek seni öldürmeýän bolsa, onda ol size güýç berip bilerdi Miwu hanım. Mine. Liwe. Liwe nire barýan? İşe barýan. Men işe gidäýmeli. Bağışla. Ontoňa men edip biljek zadym ýok. Dinleýän. Emniyet. Polisiýa bölümünden. Anladım. Düşnüklü. Tamam. Bolýa. Tamam. Bor. Çok teşekkür Köp sag bolun. Sağ ol. Sag bolun. Tapylan bolsa men işe gidip biler näşeýli dälmi? Murat. Murat ağa näme boldy? Ne oldu? Erbet tabar barmy? Bir kız Bir çocuk. gıycağa tapılıptır. Ama Yönü ayağına ardıptır diýerler. tarifte Aýdyşlaryna göre dürlü bolmaly. Şimdi Häzirim hastahany deken. Muňa men sebäpkär. Bu menden boldy, men näme etdim? Meni bağışla Allahyjan. Meni bağışla. Miwe. Göçeş miwe. Häzirim özüne hastahana gitmeli. Şeýle dämi? Boluň çaltyrak bolalyň. İyi günler. Salam. Salam. Beşoňy ýerden tapylyp hatana getilen gyýjagy görmek isleýär, mümkinmi? Elbette. Ada çıkaraşın. Üçüncü katta. 13.04 belgili otogdadır. Sag bolun. Hayırlı nöbet. Salam. Salam. Men Azy Wädim ýetimler öýünde işleýän adam Salih Demir. Polisiýa bölümi ýitirilen gyýjagy barada habar berdi. Bilmek mümkinmi? Ýagdaýlar nähil gowmy? Beýle gorkul zat ýok. Ýokarakdan ýykylan bulmaga çemeli. Diňe sag aýagyna ardypdyr. Ýönesi ýetimler öýü diýdiňizmi? Hawa. Biz gyýjagynyň maşylaryny tapdyk. Maşylaryny tapdyk ýa-ni? Hawa olar häzir gelirler. O değil. Başka çağa eken. O değil eken. Dürlü değil eken Allahyjan. Onu gördüm Murat. O değil eken. Gyýdymyň ýagdaýy nähil Lukman? Köşeşim gelince ağlar ýaldat ýok. Gyýdym göresim gelýär, ýagdaýy nähil? Haýyş edýän köşeşim. Allah şifasyny bersin. Biriň edip biljek kömegimiz barmy? Sağ olun. Men kaka şu wagt berdi del. Men ýeködüm näme kem pulumam ýok. Saglyk ähtiýaçlandyrmasam hiç zadymam ýok. Şunu alın. İň bolmany hastahana çykdaýjylaryna ýeter. Allah senden razy bolsun. Sağ olun. Näçe garnaşy ýersin? Inni girip bilersiň, geçin. Kalbyny nefsine bermediga finansiýalan kösenýän ýerim esasan gysgaly pursatlarda köp bolýar. Ýagyşyň ýagmagy üçin bulutlaryň bir ýere jemlenýärmi? Ana şu ýerde rahmet huwaty öser we rahmeti bilen çar tarapy gurşap bolar. Ýagyş damzalap ýagýar. Şo sebäpdenim adam şu rahmeti wujdanyny örän çuňur duýýar, şeýle dämi? Suwsuzlukdan ýarlan topraga ýagyş damzalary iňini bütün süňňi bilen munysyzýar.
Bu resim. Bu surat. Burada Bu suratda ol bir ece bilen bir kakan çekipdir. Ama arkada Yönü bir kişi iyilerinde var. yeni de bir adam var. Ey Allah. Häzirek bolagıydım. Tassana uloňuşany düşýädiň. Ata, gelan bäri. Takkap durmady beş opulu. Bizim başka bir işimiz ken. Biliyorum. Bilýän. Nire dediğin bilýän. Mine bekle. Niwe dur, nire barýan? Bırakın. Goý gitsin. Çünkü Sebäp bu oluny näçe savaştan wagtdan sonra soň ilkinji gedek ilk defa bir adam bütün üçin kalbiyle ýagşylyk insan edip için ony iyilik halat onu etmek kurtarmak isleýär. istiyor. Dahi, Hoş geldin. şu yer tuğdan alıp yücülerden alayayın dahi. Alırsın Elbette tabii. gıydım. Ama Yönü bazen puluna annenizi ejen sargan çöreğini al. O pula tüycalanın eştädi ejen senden öýkeler. Bor dahi. Yönetim bunu nereden bilýäňiz? Ola adamları käbirde attyryp bilýärler. Al gıydım. Hayırlı günler. Günlüğün hayırlı olsun yaşlı. Sizin kim? Bizim aydında adamı tayar mı? Men sizden de adalmadım. Ondan men size bermeli adım yok. İşimizi Biri kötecek olma yaşlı. Şu yerde dükkan asan olsan bizim düzgünümüde boyun molvalı olsun. Zalimlik Hasan'ın verdiğini bolanmış. Sen katken vurmaya başladın yaşlı. Biz Biz yanrağını temitmenin usulunu bilýänmiz. Men temetmek sizin işiniz bolmaýşy ýaly salgyt vermek hem men işim däl. Bu çağa bir da bolly, polisiýany çağırın, kel kömek çağırın, bolun çaltyrak. Polisiýa diýämi? Ýör gaçaly Yetişewerin. Yene geler. Yetişin. Näme boldy oňatmaň? Özüňi gidip durýar. Oňat bordyň ýdym. İnşallah utularsyň. Gözüň açan gydym. Ne oldu? Muňa näme bolupdyr? Özünden gidipdir. Derrew hastahanaya gidelim. hiç üzülme. Gaýjagat hiç il gynanmaly, oňa gowy seredilmeli. Sebäbi oň ýatalyk näre bilen baglanşykly. Biz gaty gowser eder. Inni onu öýe gitmek mümkinmi? Eksem bolurmy ka? Hawa, Köp sag bolun. sizem sag bolun. Suyucu Tatyan dahi. Ben sizin yanınızda var yadım. Yönetim näme bolanyny bilemok. Näme sagladyň dürli. Ýöne bundan meýlek Allah ýol berdi, oň ýaly kynçylyk çekmerdiň. Şoň üçinem sen hemişe dilegde bolmaly. Bolýamyydym. Men köp dilek edýärdim, welin gutulamoga. Şunu ýatdan çykarma. Esas zat dilegiň netijesi dilegiň özüdür. Allah sen ýaly beýünälere mudama gowtuny berer. Bağışlan. Meni bağışlan. Gaýta men senden ötünç soraýan. Buloň ählisi men sebäpli boldy. Meni bağışla. Neme? Sizin bir kıydıňyz bardy, şeýledenmi? Bardy. Ýöne ýitirdim. Çuňur kynanç bildirýän. Onu ýitirdim, ýöne seni tapdym. Eger isleseň inni bizde bolarsyň. Uyu hadi. Yat gıydım. Hiç Seni üzülmeyeceksin. hiç gama batmarsan, hiç kefellemersin. Men hemişe sen ýanyňda bolar.
Uyudu mu? Yattı mı? Hawa yatdy. Şeýle bir owadanca Bu gece welin. burada kaldı. Bu ýeje bärde bolaýsyn. Ýöne ertir meni akitmeli bolaryn. Ony ahili. Ony ahili akitmeli. Onu Men onu yetimler öýüne akitmeli. Yarın sabah Ertir ýüden gelerin. Agşamyň haýyrly bolsun. Allah sizden razy bolsun. İyi misin? Benim ýagdaýyň ogmy? Men olunny bizde bolarym ka üýdipdim. Men ýene ece bolarym ka üýdipdim. Men hemişelik şu ýerde bolarym ka üýdipdim. Menim ejem bolarym ka üýdipdir. Belki hem sen ejeň bolar. Wah bolsady da. İnşallah. İnşallah bolar. Sen dilek etmeňi bet etme. Köp dilek et bolýarmy? Men 10 ýaş maskara bar diýipdim. Ýöne 5 bardy. Muňa kim jogap berer? On soňam şaharlaryň diýön ýarly durdy. Bu näme mollygy? Anaga bize beren çekiňiz. Häzir bu çekiňizi alyň da şu ýerden ýok boluň. Siziň nädiniz çekenimden öýdi işlemedenim gowy. Bu ne hili edepsizlik. Men siziň üstüňizden arz ederim. Edepsizlik sänim. Murat, bu men. Men bir pikire geldim. Öý şertlerini çağa saklamak üçin gatamatda ekeni. Bu pikiriňiz jemgyýete himayet gurumy tarapyndan makullanýy. Dürlünni siziň ýydyňyz. Hudaýa şükür, Hudaýa şükür. Ony häzir öýe gidip bilermi? Dürlü taýýarmy Salih mollum? Dörlü köp wagtdan beri şeýleje garaşyp ýördi. Menem eje bolmaga garaşýadym. Azajyk giýjire gaňdym ýöne. Salih mollum, siziň aýdyşyňyz ýaly kynçylyklarym tebäpli başgalarmaň deregine güýçlenmegi, muny haýry görmegi öwrendim. Köp sag bolun. Allah sizden razy bolsun. Allah hemmemizden razy bolsun. Bolýan zatlaryň arkasynda hemişe haýyr bardyr. Nasılsın? Dörlü ýagdaýlaryň nähili? Dilek edýämiň? Ýöne haçan kabul boljagyny bilemokda. Mene eýýäm kabul boldum ga diýen. O nähili? Ana ahyr sen ýydyňdanam ejeň geldi. Çynyňyzmy? Dogrudanam şeýlemi? Hakykatdanam. Owa şeýle. Ejejan. Ejejan. Gaýdym. Kızım neyim Gaýdym, näme bolýar? Sen üçin tüýjü tatýan daýynka bar ýasa. Näme gynanýan? Yok, gynanamok. Bir tüýtli ynanamok. Öňgidemde erwet zatlar bolupdy. Ýöne bu sapar barýanyma haýran galýan. İşte ene geldik.
vücut atyan daýa näme bolduka? Meň pikirimçe ýene birine kömek etmek üçin başga bir ýere göçendir. Dogry, bolup biler. Onda näme? Deňiziň kenaryna gideliňmi? Hawa gaty bolardy. Size paýta dondurma alyp berýärmi mümkin? Hawa gidelin ýörüň. Nähili ýakymly. Rehnet bulutlar şeýle bir üýüşüp geldi bolyn, hemme kişini gurşap aldy şeýle dämi? Hawa halipam. Miňe de çağa da öz arzuwyna ýetdi. Bu dünýede özüne maksus goltky boljak ýol bilen ýetime arka çykdy. Murat heme maşala şahatlana gowuşdy, hemem bir ýetime ata boldy. Dürlüm bu hoş wakalara sebäp boldy. Bolýan atlaň ählisinde haýry iş bardyr. Ýatdan çykarmasalyk, niyeti ýaşynyň soňy elimizde haýry bar. Ýöne haýır diýilýänem biziň istegimiz däl Allahy ýazgytdydyr.